YouTube Mirasım kanaly. Her kıssananna nedirşa hozuluğunna bir zada, döwletinne bir zat bolup kıssansa da keýmir çağırıp gelýärmişine şuň bile maslahatlaşýar ekendiýär. Ondan soň ilki bile keýmirinden diýinleri ırzaula, onsoň özünden diýinleri arsyp ırzaulaýyny oýnap başlapdyrlar diýe kakan bütün dünýä hökümini ýördi oturan adama keýmir gelse gepler ben bilenak. Bir güýçlü döwletiň eýesi bir keýmiriň öňünde ýa ýaplap berse bolmaz. Sen gaýrat etdi. Şunu häzirna mehmançylykdan uradar bolýyn. Öňünden çykdy öldür. Bizim ondan öldüren adamyna kakana başga bir adamyň boýuna atarsa onu cezalandyrarsa bolýar. Kim öldürenen belli bolmaz. Sen öldüreniňe gizlenip galar. Diýip kakanam diýner keýmirden bütün eýranam diýner. Diýip muny öldürjek bolup ırzaulaýyny oýnap bolýar diýdiripdirler diýe. Men şunu şolan görkezmesi boýunça atyp öldüreýin diýip boyun ýankylyň ýanyna söz beripdir diýe wezirleriň ýanyna diýe. Inni nedirşa keýmiri ýanynyň adamlary bilen anlasyp wekilem mamysyň aman döşlerdaram bar diýe başga da oglanlarynyň batyr oglanlardan so gylç kemiren diýilýänlerden ýanyna ýollaşyp alyp gidipdir. Ýeseksan özüniň ornmasarlary, batyrlary bilen nedir uly ýola düşüp uradyp goýberipdir. Ýanynyň bir giden adamlar aspezler beripdir. Tä eýranyň çäginden çykgança şuň 3 wagtyny ahar biçirmek üçin diňjal oturany çadır dikmek üçin şuň hemme adamlaryň uradyp goýberipdir eken bolýa iň soňunda arasy daşlanyp Türkmenistana geçämeli diýen ýerine gelenne ırzaguly öňünden çykyp diýe ýanky alyp barayan adamlaryň öňünden çykypdyrdy. Şundan şeýle kakam maňa urat diýdi. Siz gidiberin diýip diýe adamlaryň bar ýüzüne gaýtarypdyrdy. Men özüm uratjak. Serdar kakamy diýen bolan hemmesini ýüzüne uratdyrdy. Özü uratjak kişi bolan bolar gidipdir welinde. Edil ýüzüniň uğruna bir bek gala bar ekeni. Bir kadimdan duran bir bek galaň içine keýmiri ertipdir diýe. Ýanyň adamlary ertipdirdi, öň dilleşil duranlar alyp güpüledip atmagy wujdan çatman ýan galaň içine derweden açtyryp giripdir welin giren jawatlaryna attan düşüpdirler welli bir keýmiriň özünden başga bir 6-7 tane adam bar eken boli bir 50-60 tane adam el tüpeňli daşyna aýlanyp durupdyrlar diýe bolan diýe. Inni ýanky ýanyna adamlar esasan belli adamlar gylç kemiren diýilen adamlar bolýan bular gylçyny çykaryp taýýarlanyp urşak bolup başlapdyr. O ýerde urşara zat mümkinçilik ýok diýdi. Tüpeňçe näp durlar diýe hemme daşyna gabar durlar. Durun oglanlar ýygnaňyzyňyz diýipdir diýe. Kılıçlaryny ýygnapdyrlar welli ýanky adamlar gelip bulan ellerini gylçyna atdyrlar oglanyň. Hemmejigini akıdıptırlar diye keýmir serdadan öňüňizini anladyp wekilem amanna öşderdaram beýlek batyrlarym alyp zymnana taşlapdyrlar diye ýaraglaryny ellerine alypdyrdy. Keýmir serdaram bir güjümiň şagyna bir palas at keçen bir zat atyp üstüne oturupdyr diye keýmir serdar oturupdyrlar welli inni ırzaully bir keýmir serdarın nazaryna gelip durup bilenak diye adam öldürjek bolýan adamlar diye. Yani öldürjek bolýan adamlarym gyssap muňa attyrjak bolýarlarmyşyn diye. Inner beýleki ýes tutan adamlaryny atmaň aladasyn ýokdaşa keýmir öldürtmäň aladasy diýdi. Ona ırzagulyň özü atmasa başga bir adamyň atmagy hiç nedir bilen arasy gaty gowy başga bir adamyň hiç boğunu sanakmyşyn. Diňe ırzaguly attyrjak bolýarmyşyn adamyny. Onu ýança ırzaguly bir ýeri bir ýawsyn minittirde gidipdir. Onuň epes wagtlap gelmändir welin. Şo galan derwedewany bar eken diýe. Bir harbeşikli adam diýe gelipdir diýe hemme harbeşikler bilen ýanyna gelipdirdi. Keýmir serdar diýip aýdypdyr diýe. Sen adyň men ömür eşitdiýän. Hemme biziň nämämiz bir bolmasa hem siziň hatyraňyz halkyň arasyna gaty uly. Menim ýylan eşiten zatlam bilen fiýleýän seni. Şu wagt seni ırzaula öldürtmek üçin getirdiler şu taý. Men nedir şan
şu taýda derwedewany bolup işleýän şu galady, şu aýlyk hakyny alyp çağamy şu bilekliýär. Gullukda gezip ýören adam, welin meni şulon sen bigaratdap öldürjek bolýanlygy üçin men sana aýdýan serdar özüň bir zatlar sen aňyan bolmagy mümkin welin. Seni şular şu taýda öldürjek bolýarlar Rızaguly. Şu wagt Rızaguly şoňa boğuny Osman gitti. Şu öldürjek bolýan adamlary, nedirşan wezirleri çağırdy. Aňyr plan edik, şoňa gitti şo diýipdir diýe. Ondan onnumny eşitsen adam yararlanýar. Öňe bir bihal adam däl özüm çakyn aňyp nämetçek bolýanlaryny bilse bilendir welin. Gösgöni seni öldürmek üçin getirdiler diýilen sen hasap taýýar bolup durupdyr diýe. Keýmir serdar. Onyança bir salymdan bir ýaly urugan bir öskün bir purgun ýasyal bir zat bilen güpürdükläp diýe Rızaguly gelipdir diýe. Gelip attan öňüne gelip attan düşjek bolup indi bir zatlar tapşyryp bir zatlar buýrup dogumlar gelipdir diýe de ýankylar onu men edip bir zatlar diýişdirendirler diýe. Oho doýasyň ogly. Binip gelýän zadyň näme? Sen bir nedirşan ogluny meňdeşdäl o. Bir gatyr tapsaň meni waýlap bersiň o minip beren zadyň näme? Bir ahal takatyny minsen bolmaýam o sen nipdir diýe. Indi şoň diýilýäniň sebäbi şo zamanada diýe. Şo zamanada Maşadyň, Buharan, Hywan baýlaryna ýekeci ahal takaty düşdi diýe. Bütün baýlaryň adamsy işini goýup ýanky ahal takatyny fiýnama gelýär ekenler diýe. Bahasa hakkında gurrun yok, näme baha diýilse ahal takaty. Başka yerlerde hanın, begin minip bilmeýän aty türkmeniň isleriniň adamsynyň gapsyna bar eken şo wagt. Şo wagtlar bir ahal takaty diýsem, häzir Tubur 4 diýip gözüňe getiren ýalar ekenler şo zamanada. Şey diýen üçin bir pikir ýetipdir. Ýanky Rızaguly şo derejede ahal takatyna höwes bar diýip adamlara şunu düşündirip aýtjak bolýan şeydi. Ondan sen näme bersen hakyma berýän de maňa näme at berýän ho sen diýipdir diýe. Getir galam bile kagazyny diýipdir diýe. Getir sana galam bile kagazyny. Häzir bir salym özüne 120 sana aty getirip berýär edip berýär sana diýipdir diýe. Ondan bir Keýmir serdara hat ýazyp bilýänlere öýtmeýär eken Rızaguly bir galam kagazy getirip beripdir welliýär. Aýnalaryň adyny hat ýazypdyr diýe. Keýmir serdar ogly aýnalaryň adyny diýip hat ýazypdyr diýe. Ýani hatyny diýe. Kakaňdan aýnalara diýip ýazylgy diýe. Ýa-da 40 sanaky dorat diýipdir diýe. 40 sanaky demir gyýrak. 40 sanakam bolat. Despi dähel tapıp häzir edip uradym. 2 sanaky çewşiňem birini hurş edinäýin diýip ýazyldy diýe. İnsanynda da diýe günnüýdi görülen diýişiň bar ýalan, gize görülen diýişiň ýar ýalan. Edil düýş ýoran ýaly edip destine çözüň şunu diýip hat utorupdyr diýe mazmuny. Muny okak görüpdir diýe Rızaguly. Okak görüpdir bir owadan hat bilenem ýazýar eken diýe Keýmir serdar. Bunun 120 sanakyna dorat, gyrat, bozat edinje adam. 2 san serwazynyň ha eline berde uratsyny ertirem ha 120 san atly dolanyp gelirler diýipdir diýe. Şey diýipdir welini muny öldürmek kuşundan çykypdyr diýe. 120 san atyn alada filan muny Keýmiri öldürmek az pikirinden aýrylyp gidipdir. Gitjek ýeriniň elimde durka 120 san atdyr gelsin entek onuň öldürerin diýen pikir kellesine galyp bolupdyr diýe. Şey diýip 2 sanak serwazyň eline bir hat beripdir de bek gizläp diýe. Şunu Keýmir serdaryň ogly aýnalara ertip gowşurum diýipdir diýe. Bu haty serwazlar äkidipdir. Keýmir serdaryň öýüni sorap bir aýnalar gerek. Ona kakasy hat uratdy diýip aýnalaryň eline bir hat beripdirler. Aýnalar kakasy ılımlı sowatly adam bolandan hat okap bilýär eken diýe. Hat okapdyr diýe. Çinden okap görüpdirdi. Bunun nämedigini düşünmän bu hat näil boldy bu hat ýaman. Ütgeşik mazmunly diýip diýe. Ondan töwerek taşynda ýaşlylar çağırıp çağırıpdyrdy diýe. Kakam bir hat uradypdyrlar. Bu näme diýdi kadip
daşından okaptır diye hatı. Okaptır bolin bir aynaların ayalam yaş gelin heni yaşmağını gayne kezelerinden açmadık. Gelenine bir qaydyp gelenine bir 5-6 ay bolan pursatly atlar eken niye. Bir gelinin bu hatı dinläp duran. Onu bu çağırılıp okudulan yaşlılara aybiya bir düşünüksüzle hobi. Burada düşünüklemi bu olin. Han bu adamlar cemlelin deyip diye bütün töwerekdaşdaky yaşlı adamları, maslahat sorulayan adamları cemlep maslahat çağırıptırlar da halkın öňüne bahty okap beripdirler diye. Hatı okap beripdirler bol goşa doğanny hakkallary goşokluğuna yetip duran nazarkerde yaşlılar diye. Ay düşünüp düşünmezler zat var bu taýdan. 40 tane doğrat diye, 40 tane demir gıyrat diye, 40 tane bozat diye, bozat diyenim Türkmen melata bozat diye. Onun bunu getir düşünür bir. Bunu satın almalı oluruz biz bunu. Bu 120 tane atam bir kıyınam değer bolin, bir o diyen bir nemede değer şun derrev her tire ayınha utomuş doğrunu tapsın. Ona tohtomuş mun demir gıyırını tapsın. Ay yine plan ulrat tireler ayrı tinedip o tirelerin ha bozat tapsın 40 fansını tapsın desine şuun gün yaşayansa cemlemeli bunu dişip yankı yaşlılar maslahat edip gidip barayamışlar böyle yankı aynaların gelini çansıza gelin diyen gelin ya men gaynım bey deyip yazmandır o hatı yaşlılar düşünün aklasın o deyiptir diye şey deyiptir olsan at yaşman amaçladı amaçtan düşünür ayıp bize bütün ova bolup sana bütün Türkmen bolup aldırmazak bolurlar kalk doğunum seni yönü yekeci şey deyip Allah ahirin seni hemmekşin karşısına çıkarıp sen şey deyip Allah neyme bileyen oradan ayıp sen deyiptir diye onun bunu yankı cemalı düşünürüp aydıptır diye bunun 40 tanakı doğrat diyene 40 tanakı garasaka ligin 40 tanakı demir gıyır diyenem 40 tanakı yanı sakkılınan ak giren yigit 40 tanakı bozat diyenem 40 tanakı kızılengek yigit heni sakkal bitmedik kızılengek yigitten 120 tanak oğlan tayyarlan diye 2 tanak çevişin birini hurs edeyin diyenem hat getiren servazlan ikisinin birini beylekisinin gözünün alını öldürün demin çıkmar izini orkadır diye deyiptir diye. Günnüz görülen diyişin bar yalan, gece görülen diyişin yar yalan, düş görülen yalak edeyin diyenin hem sebebi gece gaydın, onun galanını özüm orayan diye deyiptir diye. Bir oturan yaşlılan bir diye, ay men ayttım ha hoş katın sırı var diye. Şeyle olay mesela diye bir fikirlerini ütgödüptürlerdi, bir gelinin diyen sözünü makullaptırlardı. Şu söz boyunca diye bunu çözmelidirler diye. Böyle deyip 120 tane atlı bilen o servazından birini öldürüp beyleksinden onu yol böyle edip alıp gidiveriptirler diye. Yiyeceğin bir vakti yan kala yol böyle servazı ertiptir diye. Onu yança yan kalan dervede vana aydıptır diye. Sen izinden adam gelse şulon şey diyen namartlı için men gelen adamlara kalan nereden gelmeliğine için yol görközüp veren aydıptır diye. Şey diyorsun çiğnem kalan daş yönüne karışıp oturuptur dervede vanne. Eğer şundan keymirin ferdarın hatı bilen kimdir de bir adam gelecek orada mensulur onuroyunu bir kalan bir ihtiyaçlı için koyulan bir kapısı var eken katı ken vat var girip çıkılmayan bir kala bir kıyın yağdaya düşönünü içinden adam çıkarbak ya daşından adam gelme için bir yekece atlı oradan geçip bilir yalık geyadık geri var ekeni bekem kapısı var ekeni. Bu kapıyı iç yüzünden yankı dervede var açıptır da şunu geleyfeler deyip tayyar edip koyuptur diye anırdan adamdan giyecek geleyendiklerini biliptir de diye önlerinden bir adam çıkarıp ona men yol görkezek deyip kalan içine 120 adamı salıptırlar diye o dervede var yankı adamlar gelişine ertip Keymir serdarıyla duşuruptur diye. Keymir serdarım destine barında kalan saklığına adamları ayrın denin yesir adamları boşadın. O adamların biri 5-6 adama tay geleyen adamlar diye de. Şey deyip kalan
saklawnak adamlarym hiç wagt, hiç ýyly waka bolmandyň, o bir galan, bek galan içinde saklanýan zynnan, oňa bir 5 ýylyň içinde bir gedem hüjüm edilip ya içinden adama urulanjak bolýan wakalar bolmanlygy üçin arkaýyn uklaşyp beten garawullar aýryp derweden açypdyrlar da ýanky anahy wekillerini çykarypdyrlar diye. Çykarypdyrlar da başka kişi bilen işlerem bolmandyr. Derwede wanın bilen tarapynda bolan soň ýanky gädikden atlary ýene göz atlaryny alandan alypdyrlar. Başka da içinde Türkmenlerden yatan bir epesli adam var eken zınnanın bular çıkarıptırlar. Duran atlardan olur da at beriptirler de günü giyeceğim bir vakti tutuşluğunu bağırtı kaladan çıkıp kaydıptırlar. Gün doğup yokorik kalanına diye eyyem Türkmenistan'ın çägine yolu düşüptürler, geliptirler diye. Garaz yetir iyirden diýilenin ýa-da kuşluk wagtlaryna ova gelip yetiptirler diye. Geliptirler bolin bütün halk bolup öňünden çykyp adamlaryň aňardan toppak bolup dağdan ülkör ýar bolup gelýän goşun 120 berden giden 120 sanaky o taýdan 7-8 san kemirse darýanyna adamlar bilen o zynnyna yatan tutsaglardan bir 10 san 10-20 san adam bar eken bular bilen bir giden top tasvir 150 töwere adam bolup gelenden aňardan dağdan çykandan görülüp gözüýti adamlar başka bir alamançı değerligini anyklapdyrlar, kemirse dağın gelýänini bilipdirler. Öňünden çykypdyr adamlar bolin gelip goşandan soň adamlar bilipdir geldiň pikiriniň dogry bolanyny, ýanky hatyň netijesiniň dogry bolanyny, başka ýanky 40 kat plan tire 40 katda sen plan tiresen demir gıyratda plan tiresen bozat tap diýip duran ýaşylyň bir sesin çykar bilmän dur diýe de indi. Bir geliniň meselesi çözüp bilmändir hiç gaýsy bolup ýaşylyň içinden bir diýe. Ay Serdar bütün Türkmen bolup aldyrmazak bolýan gelinimize biziň barymyzdan akylly çykdy. Şu geliniň hatyny çözen netijesi bilen etdik şunu. Bizde awara ýok şu geline taňry ýok. Näme diýden geliniňe diýipdir bu. Men alamda şoňsuýyn aldım şu gelini iptir diye. Şu zatlara annasyt wekiliň ýok wagty şu gelin şunça nemäni çözüp bilir diýip alypdym şu gelini iptir diye. Onu ýança adamlar kendi atlar sorajak bolýarmyşlar. Onça munça garazaryn ýanky ýesirlikden gelen türkmenler diye ay Serdar kaka bir aýdym aýtdyrsana bir aýdym diňlärle diýip diye beýle adamlara may bermän diye. Desine heni oturma kalar diye derre bir aýdyma diýen adamlar tapdyryp diye. Adamlar Türkmen milli aýdymlaryny küýsýärler diýdi. Ýanky zınnandan çykan adamlar diye. Bir öňki yerli adamlar bolsa her kim nädip galadan nädip ýesir düşdüňiz, nädip galadan çykdyňyz, çintlep sorajak bolýarmyşlar bolýan ýanky ýesir adamlar diye. Hiç kime may bermän ağlaşyp, eňreşip diye begençlerinden bir Serdar kaka bize bir aýdym diňlesene diýip diye. Hiç adam may bermän niýe? Desine adamlar diye gazan atarıp sadakaňa da süle bolup diye bir kuştanak baş adam ýenem aýtdyryp başlapdyrlar diye.